Jengeliň barasynda bir şeýle aýtdym, eşdiňmi onlar? Jengel barasynda ýazdym bir gadal, jengeliň şiirini eşdiňmi onlar? Biz gitmeli boldyk, hemmeden ogal jengeliň şiirini eşdiňmi onlar? Beş käme 100 nefer ötdiler gaýrada goýdular bir adam paýra 70'den pul berjek her kabil teýra köküňler hardan boldy doganlar. Bizim köýüş etdik akşamdan barıp ayazda sowukda görgüdi görüp 6 nefer bolup kämäni turup akşamlar ayazda ýatdyk doganlar. Ertir gyslanmadyk biz bärde ýatyp ýada böler boldum dillerim gatyp 2 tane katip deptere bitip hemme lowha galan boldy doganlar. Hemme baran adamlary ýazyp dur, bir hiller kümetjek çukur gadyp dur, 10 neperden went edip dudup dur, her 10 neper bir went boldy doganlar. Aram kovup gelse merdimin hoşy, kışlagda köp adam goýdular işi, geldi palwan boldy biziň went başy, 100 neper gaýry ötjek doganlar. 30 seyri kowaryn diýip çoturup, 5 ertir aýady baştan ötürüp, 5 tanynan goş partaly götürüp, biziň nimeden bardy doganlar. Merdim hayran boldy kämeden diňip, bir nadan jahiliň sözüne iňip, 100 nefer ötdiler kämege minip, bir saatçyk bir kök kowduk doganlar. Merdim gaýretyntyň hatyrt, ýerim boş ekeni pasyrt, kökün çykyp ýaty kuturt, keşde çalan bolup geldi doganlar. Tidreftarda haýdap kişdiler geldi, näder diýip merdim hayrana galdy, elleri gara degip kämeleri aldy, kişdili tırkap alyp gitdi doganlar. Kıştı sesi yaman çıkıyor patırdı, merdim tuttu diýip gowuna getirdi, duşa gelen pilla aşağı oturdu, soň bölök kaçtık doganlar. Hemmelerin korku geldi gözüne, bizden düştük çalaklaryň ýydyna, näme diýse hayır diýip sözüne, bular bilen kaçıp gittik doganlar. Näme etjekden owaladyň bitdirip, derbederlik kyssalardan dökdürüp, ýazyk meýdan gelse purud etdirip, ömekledip tas öldürdi doganlar. Kökem kovamız ýok, kışdy gelen soň merdim näme boljagyny bilen soň gün batyp puhta şam ýüz bolan soň ilerden toplalar bardy doganlar. Kışdy gelse köklerini bogdular, gaýra ötüp adadyk kök kowdular, hemme gorkup topuň üstüne dygdylar, topan tuwa çümüp gitdi doganlar. Galan adamlaram gorkup ýatandyr, bir hila adamlar gaçyp gidendir, purra üç taparda ýydy ötendir, şamalan bihuda doğardyr doganlar. Hemme aram boldy bäri ötürüp, tükönmez gaýgyny gowuna getirip, gaýşak ýarym milin tuwa batyryp, janyny doýup bir şiir ýazdy doganlar.